Türkmen häkimiýetleri daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlarynyň Türkmenistandan soraýan dokument talaplaryndan birinjilik bolýar. Munuň bilen baglylykda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň ýurdun migrasiýa gullugyna çeşmesine salgylanyp 26 fevralda habar bermegine görä, ýurdun howpsuzlyk edaralary daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlaryň Türkmenistandan soraýan dokumentlerini ýurtdan almagyň tertibine çäklendirmek girizmegi göz tutýar. Habarçynyň sözlerine görä, hususan Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly migrantlar Türkmenistana jogapkärçiligine çekilenligi ýa-da däldigini görkezýän ýa-da maşgala ýagdaýyna güä geçýän resmi hatlara ýygy-ýygydan derurluk duýar. Onha Türkmen häkimiýetleri habarçynyň sözlerine görä şol resmi hatlary raýatlara bermegiň tertibini çäklendirmegiň üstünde işleýär. Eýsem Türkmenistan öz kanunçylygyny hem de gol çeken halkara konwensiýalarynyň talaplaryna garamazdan şeýle çäklendirme girizip bilermi? Yuristleriň aýtmagyna görä şeýle çäklendirme mümkin näl. Türkmen kanunçylygyna laýyklykda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň Türkmenistandan almaly kepilnama, tasdiknama ýa-da guwanama ýaly islenlik namalaryny ýurtdan almagyň tertibi bilen ilkinji nowbatda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky konsulluk edaralary gyzyklanmaly. Türkmenistanyň raýatlary zerur bolan resmi namalary talap edip almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalaryny we konsulluk edaralaryny ýüz tutmagy haklydyr diýip Türkmenistanyň daşary ýurtlarda hereket edýän elçixanalarynyň web saýtlary ýazýar. Ýöne munyň iş ýüzüne amal edilmegi käbir soraglar döredýär. Kanunçylygy görä zerur dokumenti Türkmenistandan almak üçin raýat bolýan döwletiniň türkmen konsullugyny ýüz tutýar. Zerur blankany doldurýar. Değişli töleği töleýär. Konsulluk değişli talabı Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň konsulluk bölüminiň üstü bilen Türkmenistanyň çägindäki değişli arxiv edaralaryna iýerýär. Arxiv edarasy talap edilýän dokument barada gözlegi tamamlap, ýene-de daşary işler ministrliginiň konsulluk bölüminiň üstü bilen sorulýan dokumenti daşary ýurtdaky değişli türkmen wekilhanasyna ugrudýar. Sorulýan dokument tapylmadyk ýagdaýynda arxiv edarasy bu ýagdaý boýunça daşary işler ministrliginiň konsulluk bölüminiň üstü bilen daşary ýurtdaky raýata habar bermeli. Şeýle-de agzalýan konsulluk tejribesine görä raýatlaryň pasportlarynyň harby biletleriniň hemde zähmet depderçeleriniň asyl nusgalary daşary ýurtlara iýerilmäge degişli däldir. Türkmenistanyň talap edilýän dokumentleri ýerine ýetirmek işlerine türkmen kanunçylygyna laýyklykda raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň merkezi arxiwi, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna baş arxiv müdirligi hemde Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýaly döwlet edaralary gatnaşýar. Raýatyň maşgala ýagdaýy baradaky dokument bilen raýat ýagdaýynyň namalarynyň merkezi arxiwi, raýatyň jinaýat jogapkärçiligine çekilip çekilmänligi baradaky dokument bilen Türkmenistanyň içeri işler ministrligi gyzyklanýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysynyň migrasiýa gullugyna çeşmesiniň sözlerine görä, howpsuzlyk edaralary raýatlaryň ýurtdan özlerini değişli resmi namalar talap etmek işlerini çäklendirmegi göz tutýar. Şeýle-de onuň sözlerine görä Türkmenistanyň 45 ýaşa ýetmedik zenanlaryň ýurtdan çykmagynyň gadagan edilmegi göz tutulýar. Galy bersede habarçy daşary ýurtlaryň notarial edaralaryna tasdiklanan dokumentler boýunça da Türkmenistana täze çäklendirmeleriň göz tutulýanlygyny habar berdi.